Ukrainanyň Günnowar şäheri Harkivde yüzlerçe adam Russiýanyň Ukraina girmegine garşy protest edip ýürüş geçirdi. 3 martda demonstrantlar milli şahyr Taras Shevchenkanyň heýkeliniň daşynda ýygnanyp Rus prezidenti Vladimir Putin'den Krimde uruş başlamadygyny soradylar. Şol bir wagtda Harkivde Russiýanyň howandarlygyndaky gümrük birligine goşulmagyň tarapyndan çykyş edýän demonstrantlar ýurdun günwatary goldaýan täze resmilerine garşy protest geçirdiler. Irakda Azatlyk radiosynyň habarçysy Anbar welaýatynyň Ramadi şäherinde ýüze çykan çakmyşygy surata almagy başardy. Ramadinyň Al-Bakr sewetinde howpsuzlyk güýçleriniň Al-Kaida bilen ilteşikli topara garşy operasiýa alyp baranmahaly ok atyşyklaryň sesi eşdilip we goý duman görünni. Şu ýylyň başyndan bäri Ramadi we Falluja şäherinde Iragyň howpsuzlyk güýçleri we goloý goltumdaky tire taýpalar Al-Kaida garşy görüş alyp barýarlar. Kırgızistanda baş müftü saylanyldy. Sişenöni Kırgızistanyň musulmanlar geňeşi Maksat Hacı Toktomushowy Kırgız musulmanlarynyň ruhy direktoratynyň ýolbaşçysy hökmünde saýlady. Toktomuşow ýanwar aýyndan bäri ýurdun baş müftüsiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji bolup işläpdi. Ozolky baş müftü Rahmatullah Hacı Egemberdiýew özüniň jinsy gatnaşyklary bilen bagly dören dawadan soň wezipesinden çekilipdi. Toktomuşow bir jinsly gatnaşyklara garşy ýanwar aýynda ýylan eden fatwasy üçin adam hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan tanqidlanypdy. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanışýarlyňyz.